hem Türkmen iline hem Özbek doganlarımıza, Tacik doganlarımıza özünü tanadan Ustad Halifamız Bağmurat Hamdamov'un bir goşgutunu okap bereyim size. Menin goğunum Ulluhan, menin goğunum Kiçibel. Eger kim ejiz bolsa, boluversin Kiçibel. Men özüme ananyan, özüme yetýär goğunum. Oy diýsinler ejizler, gezip ýörol ügünüp. Ügünmäge hakym bar, ügünmäge halkym bar. Ertirim hökman bolor, sebäp meniň düýnüm bar. Bar bir berilen ömürde ejiz bolup gezmelen. Ýekejege de gitsem, soňra gaýdyp gelmelen. Soň gözläp oturma. Gözläniňiz